Türk işçileri 12-nji iýulda yerli wagt bilen 1 sagat 10-da Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasynyň öňünde 3 ýyl bäri berilmeýän aýlyk haklarynyň haýal etmän tölenmegini talap edip ýene-de bir piket guradylar. Türkmenistanyň Hronikasy neşri bu pikete 25 adamyň gatnaşandygyny, ol adamlaryň Türkmenistanda dürli deshalaryň gurulşygyna gatnaşyp, Ajap Bina atly türkmen firmasyndan almaly aýlyklaryny indi 3 ýyl bäri alyp bilmeýändiklerini habar berýär. Aýlyk haklaryny alyp bilmeýändiklerini aýdýan Türk işçileri Türkmen ilçihanasynyň öňünde mart aýynda hem protest çäresini gurnapdylar. Şonu Türkmen ilçihanasynyň işgärleri duşşuk barada öňünden ýazmaça ýüz tutmak zerurlygyna salgylanyp, düzgün tertibi ýoly goýmak üçin polisiýany çagyrypdy. Mundan öňkü maglumatlara görä 2018-nji ýylyň 5-nji fevralynda Stambolda Ajaip Bina firmasynyň ýolbaşçylary bilen aýlygyny alyp bilmeýän türk işçileriniň arasynda duşşuk boldy we beriginiň ikrar edilmegi baradaky ylalaşyga gol çekildi. Aýdylmagyna görä şol wagt türkmen firmasynyň 25 türk işçisiniň öňündäki bergisi 332 000 Amerikan dollaryna barabardy. Şonu olar diňe 25 000 Amerikan dollary tölediler. 2018-nji ýylyň sentýabrynda işçilere ýene 30 000 Amerikan dollaryny, noýabrda 20 000 Amerikan dollaryny, şu ýylyň fevralynda bolsa 10 000 Amerikan dollaryny tölediler. Häzirki pursatda berilmän galan bergi 248 000 Amerikan dollaryna barabar diýilip, hukuk goraýjy guramanyň saýtynda çap edilen habarda aýdylýar. Türkmen häkimetleri adatça garaşsyz neşirlerde çykan bergi habarlaryna reaksiýa bildirmeýär. Ekspertler Türkmenistanyň öz ýakyn taryhyndaky iň agyr ykdysady kynçylyklaryny başdan geçirýändigini aýdýarlar. Megerem şu ýagdaý bilen bagly Türkmenistanyň Türkmengaz we Türkmennewit döwlet konsernleriniň hem daşary ýurtly hyzmatdaşlaryna millionlap dollardan ibarat bergisiniň bardygy, üstesine Türkmen hökümetiniň garlykda gurulan dagmagdan baýlaşdyrjy kombinatyň gurulşy üçin hem bergisini berip bilmeýändigi hakynda habarlar çykdy. Türkmenistan synçylaryň pikirçe, o diýen oýlanşykly görünmeýän gurulşyklar bilen baglykda daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen dürli problemalara şolsanda algy bergi dawalaryna hem köp uçraýar. Bu prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bilen iň uzak we ysnyşykly işleşen Erol Tabanca ýa-da Polimex Türk kompaniýasy wagtda hem şeýle boldy. Aşgabatda Olimpiýa şäherçesini guran Polimex'iň uzaly Aşgabatda öňkü täze aeroportyň ýerine gurulan has uly aeroportyň gurulşynda eden işleriniň hakyny dol alyp bilmeýändigi barada maglumatlar çykdy. Soň bu daşary ýurt kompaniýasy Aşgabat Türkmenbaşy ýolunyň gurulşyny taşlap ýurtdan çykdy. Emma türkmen häkimetleri bu dawalara hiç bir düşündürüş bermedi.